Hormatly müşteriler, bugün Orkoca avtologum 2005-nji ýylyň dut kemirsi. Maşin bahasyny öňünden aýdyp geçsek, baha ýagdaý $13.000. Maşin arasy 2005 3 motor. Gat arasy maşin. Öňü zat paska, hem beriň bir kasur maşinyň. Maşinyň salony, gara salon, si salon, multirul hemme zat ba. 170.000 kilometre geçen original probek, Pioneer telewizor original. Yıkma. Ýylam arasy 2005-nji ikinji aýsyk. Maşynyň hem maýnalary zavodskoy. Salonjy iki. Ýekece ýerine ýertik ýok, hem beriň bir kasur. Ýekece şu gapy çalyşylan, olam morda goýulan. Koşmaça çykkan zanemesk antena dat goýulan. Motor korobka da boy gowy. Mesele ýok maşyna. 5 şumda adam edilen. Armana çykdyjy ýok, kime gerek bolsa arkaýyn habarlaşýaryň. Diňe nagy çykkan rolanlar maşyn. Telefon belgimi 863 10 44 53. Assalamu alaykum hormatly dostlar. Bugün satlyqdaky maşyny Toyota Camry 2010-njy ýyla öňürlen. O maşynyň içine gelemezde. Maşyn gara mata salon bolup gidýär. Hiç elek ýygyrt, ýyrtyk ýok. Ene eşyagyna. Ene goşmaça telewizor Pioneer 50 modeli. Probegi 101.000 mil. Mikrofon jony içinde ba. Näde bir kamyl. Krişa luklu bolup gidýär. Maşyn radnoy tekerjikler hem täze. Ene muňa doňutmçuk diýilýär. Ene maşyn degim ýagdaý. Wapça absolutny degim ýok diýsen hem boljak. Ene şu jaşy şeýleje çarşalan. Diňe şu tarawyna kraska we maşynyň galan detali zawod renkine dur maşynyň. Na maşynyň ýagdaýy hadawoyna çenli öz zawodskoy zawodyň öňünden hadawoyna dur. Türkmenistana birinjiye Kemalda nisibesin bahasy 250.000 manat. Adamlar gymmat görmek maşynyň ýagdaýyna görä bahasy. Habarlaşmak üçin 864 09 77 66 like was prepost etmeyi ýatdan çykarmak. Maşyny şeýdip ýalpylatyp ýuwduraýyn diýseňiz 6-njy mikroraýondaky buna bilýärsiňiz. Şoň gawadynaky moýkada pastiýan ýugulýar. Kim alsa nesip etsin. Şular ýalja arasdaja öküsketler söýleýän diýseňiz habarlaşyň. Meniň Sultan Camry'm bara renk akça. Army dostum, gome. Bar ol, gomda samatmy. Maşynjyň süpürenden Sultan Camry diýen maňa. dost. Ýa arasynda da maňa Samsung Camry diýerler o dost. Sultan Camry diýjek dost men şuna Samsung Camry diýip dilim baranok. Sebäbi üçin müşterilerimiz kän sorady. Menem alyp şu maşyny sürüp görmek istedim. Ondan alyp sürüp görsem maşynyň esas gowdatlarynyň biri ýol tutuşylygy bir gow keni. Hemem eýesiniň jusyny agram beranok. Çykdy jetdirmeýän maşynyň biri eken na. Tulmy. Hani bunu ma 8 mart pahodu maşyn satyp padarka alzak bolýan etdi. O şu maşyny tatman dost. Müşteriler maşyn satlykdyr. 1994-nji ýyly öňürlen. Radnoy ak renkde. Maşyn ýekece şükrel sarşylan, başga ýerine sarşylan detali ýok. Ussaňyz bilen arkan gelip bilýäňiz dögen ýerler awat. Maşyn zavodskoýda XL-iň diskajyna dur. Tak. Ondan salonjy mata bolup gidýär. Görkeşdir müşterilerimizde. Salon numar kazanlar. Salonjy mata bolup gidýär. Klimat kontrol ýüküljedir. Hiç ýylky nemesi ýok. Çykdyjy ýok. Peji kondisioner işläp dur. Daşaşyna bir görkezköýär. Şeýle jalaýyna bir görkezöýün. Dostum bugün 8 martda nemet çokdan bahana malas berersiň onda. Bahana malas berip bolýar. Maşynyň bahasy 525 milyon üstüne gelýän gowul alaşyk ba. Yetmedik pulňyza bir kaý garaşy berip bolýar. Hormatly müşteriler, men şuňa Sultan Camry diýip ýang başyna bellek geçipdim. Indi kommentariýada belläň Sultan Camry diýeliň we Samsung Camry diýeliň. Maşini usta vermeli, usta. Kirpiç örýän, suwuk edýän, alçpan kesýän, dakýan usta bermeliler. Her kimiň öz bir käri bar. Allah her kimiň öz kärine görä rızk berýär. O ýene o bolsuňda perhanyň gıybatyny edýän. Bagyşlaw iş etmäni öwren ilki bilen. Perhat boljak bolma hiçem.
Sen Ferhat bolup bilmersin. Ferhat bolacak bolsaň, gey, ayaňa Nike sıppak, porni Ferhat'ın geçen yolunu geç. O Ferhat bolacak bolýar. Sen Ferhat bolmaktan daşdy. Ferhat'ın hereketini de bilmersin sen. Düşündüňmi? Normalni bol. Gıybet edip görme on bun yanına. Ha, senem soğupta gatov eşikler var. Gey son egnine de. Bakım avaza sezon. Al üst aşağının pon kupallik. O Mercedes ki. Utonmanı ullu kan oğluna oğuzun amnaydı. Bir gayrat diye. Assalamu alaikum dostlar. Toyota Avalon 2022-ň 5-nji aý. Maşina Radnoy Ak XL komplektatsiyada aýrabak çykmadyk. Otton bu maşina. Şu aramız maşinanyň degimini radiatoruna çenli öz kondisionerleri issatdygyna deýim. Krele, kapot, buffer gerek. Arka tarafında da bir çedegim var. Oňam özüni bejerse öyle ýygyna da bir sany buffer gerek. Ne? Arka tarafynyň degimi. Süykenen ýygyna bir buffer takmaly. Üstünde luk yok maşinanyň. İçi qara koza salon. Ne görüşüňiz ýaly? Ne içi? Bez kulçoy dostum. Slipoyzany alganda açık var. Ne? İçi. Ayrı bak ise çıkmadık maşinle. Maşin katı kovuyağdaydı. Yine. Geçimi 78.336 mil ne geçim. Otlandı bu zatları çep hadavayı zayıf olan için yandı. Kondisionerine çelini işletti oyunu. Ekonormal sport bak. Maşin garaz kovu. Bu da bir kız yine. Bir kız zorayanlar için. Kime gerek varsa kızıklanyanlarınız bağ olsa şu maşin elimizde vardır. Kemring bakasına çağırma balon sürecek olsanız. Afrenk zavatskı ideal maşin. Esas kim alsa nesip etsin. Şu yaqda indi Dubai bakasına asaqda berilek kestim. Alana nesip etsin Allah'ca. Salamu aleyküm dostlar. Lexus ES 350 2023'ün 4-nji ay maşin qara renkde görsüňiz ýaly nädegimi. Bir krele, kapot, buffer gerek, çep fara gerek. Maşin işten ýagdaýda otdan tutuyna. Ne? Oduna açık olmadı içinden götüren. 4 gram Michelin arasaca maşinin staylarında süykenen hiçbir nemezat yok. Renkli çalışmalı bu maşinin. Maşinin iç salonu ovadan. Yine şular ýaly. Bravo meydes. Karışnoy salon. Maşinda 5 kulçoy dostum. Algonda açık bak. Ayrabaklar rolun aşağıda. Zanamesk ayrabaklar çıkan. Maşinla sidiyene soğutya kızdırıyor, rol kızdırıyor. Biz pravadnoy. Maşinin geçmemini 51.912 mil. Ön kaynağı orijinal. Maşin garaz gowy kime gerek bolsa kızıklanýanlar bağ bolsa arkaga hawalasyp bileniz. Pamit sidiyene de var. Ne bu da bir kasine. Bir kasi. Esas kim alsa nesip etsin maşinin özüm o, bakasam o, 3,5 motor gözleyenler için bir renk qara diýmesen deýmem, ýepeňilce içine geçmedik. Gatı goýagda alana nesip etsin. Kime gerek bolsa arkaga hawalasyp bileniz. Ekranda görýän nomerlerinizde imam WhatsApp, galan maglumatlar jaňda. Arkaga hawalasyp bileniz. Esas kim alsa nesip etsin.